ve berekatuh. Hammalar hoş geldinglar. Bugün Ramazan'ın ahirki 10. günü kiripdimiz. Şunun hayatını bilen yeni bir san tatımız sınığı aldığımız inşallah. Heyda hoş geldiniz. Qanday ahvalınız yaxşımı? Valeyküm assalam, hoş buldum. Yaxshi, elhamdülillah, Allohga shukr. Sizchi? Alhamdulillah men yaxshi. Endi ahirki 10 gün bu fursatdan foydalanamsak, bu fursatni чиң tutib olmasak bo'lmaydi. Biz bunu bilamiz. Şunun hayatını bilen qadar kitişige erişelemdik, erişememdik zadi. Ama bunu oylagan vaqtimda hemen Allah Taala'nın men tirişqanга bir men aytı kildi. Şoň eger biz qadar kitişige erişişini niyet qılıp tirişqan vaqtımızda Allah Taala bunu bildi dep köňlüm şunda eminlik tapıdı. Yanılan bir xil hayajan ba. Şoňlaşqa Allah bizni eriştirgen nisip bolsun. Biz bu yani Amin. bu kadar ikisinden böyle farklı şekilde yaşadıkken bazıları sadiqa verip bazıları namazı cığa okup bazıları rozusunu takımı süpetlik tutup veya ki bazıları insanlara yardım kılıp degendeyken meylerinin ulağı asan bilindiğin bir ibadetli bakken belki bulup mu kız bal bolup bütümüz bilen bizki asan bilindiğini ve bizden yaktırıp kıldığımız ilim yoldu meğiş, ilim eliş ve ilim taktiş. Biz bu şu yolda Allah kabul kılsa cennetten yolunu asanlaştırdığın bu yolda bizni daim buluşkan nisip kılsın inşallah. Nakbos başlaylı. Bugün temimiz toğra yoki xatoni qandaq ayrıymiz. Endi biz her sanda tem talga vaqtimizda bolupmu şu arlıqda hayatımızda duch kelgen manda bir mesele bar eken, şunu bir ortaklaşaylı dep temi tanlaymiz. Men mening bu temini tanlashimdagi maqsad shuki bir mesela dostumuz yoki sabaqdishimiz yoki tunmaydigan birisi bo'lsin, yangi bir tunishgan vaqtimizda mandaq bir narsa bo'lgan. Masalan, sizning haqingizda yangi bir narsa o'rgangan siri siz mesela o'ziga mos kelmaydigan sizning odatlaringiz yoki hayotingizda bo'layotgan ishlarga bir xillikqa g'alit qarayotgan. Oşundan bulamda degandek. Hilqi bu yerda demakchi bo'lganim, agar boshqalarni xato deb bilsa bir inson, demakki o'zining %100 to'g'riligiga ishonadi. Ya'ni bu to'g'ri yoki xatoni o'ziga qarata belgilabdi. Chunki men mushta kunab qoldim, chunki onamdan mushta o'rgandim, shunlashqa to'g'rimi shu. Asla esi kelmaydi masalan, yo boshqalarning to'g'ri bo'lib men xato o'rgangan bo'lsam-chu degini esigim kelmay qoldi ekan. Bu balkim nefs mertebelerining eng tuvanlaridan bo'lishi mumkin. Ilm olgan sir bu jiqayishi mumkin, ammo buningga bir diqqat tortish nuqtasidan men bu temani qo'lga olishni qaror qildim. Shunlashqa bu temada insonlarning bo'libmi o'zimni to'g'ri demaydi-yu, boshqalarnikini bir xil halqi kamsitishmi demayli, halqi ma'yuslanishdan halqi bir xil hayron qolarliqdagidek Yaratmaydı. yaratmaslik va yoki manda bir halqi tanqid shaklida so'rash degandek bu bir Eyipler. halqi bu tamamen bek rahatsız qildi meni, chunki bu hem Peygamber Aleyhisselam'ın yaxshi ko'rmaydigan bir ish, hem de halqi yo sen qandaqsiga bir inson turuqliq o'zingninki tamamen to'g'ri ekanligiga ishonsa. Masalan, manda bo'lgan bo'lsa farqli qiladi. Agar degan bo'lsa, masalan, ha do'stim sen mandaq qildi ekansan, yani bunun sebebi nima? Acaba senin için mandaq qilsa, chunki men mandaq qildim, ikkimizning farqli ekan deb savol so'rash, mohiyatini tushunish uchun so'ragan bo'lsa, u farqli qiladi. Ammo bir xil o'ziga o'xshamaganlik uchun yot ko'rishni bek ig'ir ko'rdim. Shunga bu nuqtada paranglashayli dedim. Siz bu temani qanday qardingiz? Esingizga qaysi ishlar vaqalar keldi masalan? To'g'ri xatoni ayirish masalasida hammamiz kichik vaqtimizni tatib birisininki bir ayıpleşi bilen ailemizdeki birilerinin yoki atrofdagi tanqidlarga uchrash bilan ba'zi huylarimizni ba'zi yaxshi ko'rgan ishlarimiz bo'lsinmi shuni tashlab shu qarshimizdagi taraf yoqtirgan shunga loyiq qilay deb shu shaklda qilishga tirishib ekanmiz. Andin o'zimizni yo'qotib qo'yganmiz. Haqiqiy to'g'rining qaysi va yoki xatoning qaysi ekanligini bilmay boshqaninki tanqidiga asosan mangdiganmiz. Keyin bir vaqt o'tgandan keyin nima haqiqiy to'g'ri, nima haqiqiy yaxshi ko'rib qilyapmiz, nima haqiqiy undaq shaklda qilib mangdiq, uni ayiramayotganmiz. Bu ayıplash qarshi taraf uchun ham yaxshi bo'lmagan ish, ham ayıplangan kishi uchun ham yaxshi bo'lmagan ishlar bo'lib ekan. Hem dinimizde bu hiç to'g'ri bir yerda qo'yilgan bir masala emas. Aldı bilan buni har kimda bor bo'lsa, o'zimizdan boshlab az-azdan yo'qotishga tirishib, bayqa vaqtimizda men bunga diqqat qilay deb o'zimizdan tashlash bilan boshlagan vaqtda inshaalloh atrof asta-asta tuziladi deb o'ylayman. Siz bundan deyishganda shular keldi esimga. Yo, men hozir bir vaqa demay, balki hayotimning eng
bir hayran qalğan, başda bir çöküp ketgen yerim muşu temadadı. Masalan, biz bolupmu hazırkı wagtlardaki kızlar bolupmu çoň bolgan siri kiçik ýaşlarda ýalyky toý kılıç meselesini paranglışyş we ýa-ki etişmek eýip görületdigo. Ýalyky men toý Mhm. onundan keyin işte okuyup çoň bolup işte hyzmatçy bolup bunu kılma diýen kızlar şundaylyky bir hyl aksa bilinetdi bizge. Şoňlaşyk biz şunda dep durup alatdyk. Andi şunda bir muhity çoň boldyk hesapda. Hiç kim bizni Mhm. Hazırmı şundaq asly? Hazırkı nimde mowt. şunda çoň bolgan eken hem de bizning üçin togry şuti. Yani togra diýen ýalyky toý kılıçny oýlaşmagan, bütünlei okuşga berilgen müşta bir kız balalyň bizim üçin togry ekenligini oýlap çoň bolgan hemdi. Yani bir 18 ýaşlarga müşta dawam kıldy. Onundan keyin meselem toý kılgan kızlarny bir ýatga qakyş boldy aramyzda hakikaten. Hani bunu hakikaten wagtda kiçik bolganymyz üçin pek bilenmegendik. Ama biz şu kızlarga bir hyl hemmisini dadysy zollap toý kılgysgandek, onundan keyin ulanyň hayaty belki içinişlik, onundan keyin biz hasy biçaradek aşta köretdik hemdi. Çünki bizning togrymyz toýgymygaslyk ýa. Şoňa ulardan bir hyl ýyrak duratdyk. Çünki diýmişkä bizning bu kalymyz kyýyp gitip, bizning bu kalymyz eýişip ketmesin dep bu kızlardan ýyrak duratdyk. Yani bu bütünlei meniň sawakdaşlarym arasynda muşundatdy. Şunuň bilen çoň bolup onundan keyin birer tahymy farkly Uýgur medeniýet merkezlerige, Uýgur merkezlerige berip şoňdan tahymjyk bolup çoňlar bilen paranlaşyp pikirlerim oturup çykyp galdy da şonuň bilen bir hyl ne ýalgys kaldym, kaganlaryň hemmisi farkly näselerini deýdi. Şonuň bilen meniň hayatda tek togry dep bilgen näsem endi gömmede tam üskendek hemmeyle man karşı çıkıp bu ýa nim bolaty zady men togrymy ýa-ki ular togrymy dep bir izlenişke düşkü başlagandym. Şonuň bilen izlenip ýene insanlar bilen paranlaşyp bolupmu özemden farkly insanlar bilen men muşta oýlaýdym boş bilen mamada diýdi zady kaýsy dep sorgan seri insanlar tahymy uçuk sözge jawaplarny berip onundan keyin Hudaýym elbetde Allah ebedidu bir kimlerini vesile kılıp sizge togryny düşendirip berdigen. Lekin şu soraş, yani men togrymy ýa-ki başgalarmy men nime üçin bu pikirini özemge şunda çaplaşdyryp agandym, men nime üçin bu pikirini kabul kılgandym dep bir sorak sorgandan keyin jawapga izlenip elhamdülillah şu wagtda munda kene asli hemmeýlenden muşda bir wagty boldy eken, bunyň baldur kiyini ýok eken, bütünlei togry insan tapgan bolsa, onundan keyin hem Peýgamber Eslamyň tavsiýe kılgan bir işi nimiş bolmasyň da uzak wagt ketdi lekin kabul kıldym. Onundan keyin şunu his kıldım ki insanlar özüniň pikirige okşamagan pikirini düşünüşke tirişmay bütünlei "Vay o hatago" diýen haman hem özüni soraýamaýken hem hakykatga kana diýimiz erişiş pursutyny kulunyň tätiris bilen iştirip eder eken. Men bunu özüm ýaşap his kıldım. Dep şu wagtda düşengendim. Ve maňa okşaş oýlaýdygan nurgun dostlarym bar. Ulargamy kol uzatgym bar, emma ularnynki baldur bunu kabul kılış gerek. Yani ha toktap duran men ýat pikirlerimi aňlap bakay diýeliş gerek mesela. Onun için belki ulagamy kolsuny alamyz. Şoňlaşyk bu ýerden muşunu täkitlegim geldi. Bununga okşaş nurgun örneklerimiz bar. Ilki bu ýerde men munda bir näse diýgim kep boldy. Könep galan, ýyllardyr şunda oýlap gelgen bir insanga ýeňe bir pikirini diseňiz, bütünlei şu wagtda özüne retlam kıldy eken. Ama müthiş bir örnek bar. Oýlap bakan mesela Peýgamber aleyhissalam Mescidi Aksaga karap namaz okuwatgan haman, okuwatgan çygda namazynyň içide wehy kildi we namazynyň içide ular kıblesini almaşdyrdy. Hakançy künep ketken togrysy şu bolgan takdirde ýene bir ayet geldi, ýene bir Allah'nyň hakykaty geldi. Şu haman ýününi, şu haman kıblesini özgerterleýdigan musulman Allah Taalanyň halgan musulmany. Şoňlaşyk biz hakançy bir näseni togry dep bilgen takdirimizde aldymyzga birisi kelip "Ýa Allah subhanahu wa taala Qur'anda munaq diýdi" we ýa-ki "Bu her hil bolşy mümkin" dep sizge aldyňyzga bir näse goýgan haman "Woy ýok unda emas" dep çykyş işden ziyade toktap durup bolşy mümkinmi diýişimiz bu bek çoğun bir nimetken Allah bizge nisip bolsun. Bu ýerde ýen bir näseni dep ötmekmen togra we ýa-ki hatanyň oturusda bir mubah, jaiz alan bar. Bu alan halgançy muamele kılsanız boldy. Yani bunyň sawaby we ýa-ki gunahy ýok. Ama insanlar özüniň togrysyny kabul kıldyryş üçin Peýgamber Eslamyň nurgun hadislerini äkilip bu jaiz, bu mubah alanyň arlyşyp, "Mundak masňyz gerek, mundak kılýşyňyz gerek" diýen asasda insanlar bizar kalıp atganlygyny men görüp durýardym. Örnek berey, meselem diýeli, siz bir aýal kişi we öýüňizi tutuwatysyz. Öýüňizi tutgan wagtyňyzda meýlenden oý tutuş şekli farkly boldy meselem. Bir dostuňyz geldi we siziniň öýüňizdeki kirqatlaryny ýuýuş meselesini görüp, "Woy nimşe mundak ýuýsa, odaş unda emas, äse togrusy mundak işte kiyim-kechekni üstü astyn dep aýryşyň gerek, u bu dep sizge bir mesele tavsiýelerini berip atydy."
Siz bunu xalamaysız. Amma bu kız sanki sizin kılvatqınız tamamen bütünlüy hata ikenligidek sizge şunda bir tavsiyen berişke tirişiyotur, yaxşı köңlü ba. Amma özümüzning to'g'ri ekanligi, özümüzning künäp qalgan närsesi badek başkalarning şundaq ekenligini, başkalarning undaq alanyga, undaq bir mubah alan, halgyny kıldygan alanyga kirişip elep, mawtygym toğra dep haddini eşiş insani münasibetge, bulup dostluk ýa-ki goşnuluk münasibetge bek tähir etgüzdikä. Şoň bunumy bildirip goý. Toğry hatany pakatlam Qur'an-ı Kerim we hadis kitaplar Allah Taala belgileýdi. Onun sırtida mubah bolgan alanga çykylmaslyk, insanlaryň halygan erkinliginiň baglygyny gaýtadan dep goýgum keldi. Şu. İnsanın farklılık, hemmisinin hakikaten bek farklılık bolganlygyny, farklılık yaratylganlygydan maňa şu mubah jaizlaryň barlygy şundaq rahatlyk berişigine his kılma. Çünki ular bolmagan bolsa haram ve zinhar kılmaýdygan işler ve kıldygan işler şeklinde bolgan bolsa insanlarynki bu yaratylış fıtratyga hakikaten uygun bolmaýdy. Çünki her xil karakterlik, her xil mijezlik insanlar bar ve bunu siz başta dediğiniz gibi direkt eýipleş, bu toğry, bu hata diýen şekilde aýyp meňişe baglysam şununla bağlanıp onun sırtındaki başka güzelliklerini Allah'ın bergen şu kişiye bergen karakterini, şu kişiye bergen şu kişiye fakat şu kişiye has bolgan kişilikni oturgy çıkırışka, yok kılışka sebep bolup kalýan. Oýlap bakmaslar reňler. Mesela hayatny pakatlam ak kara, sawap günahdan ibaret deplam kösek bizning 24 reň dep durtymyz hazır. Şu kalan reňler näketdi meselen. O reňler, o rengarenk hayatnyň güzelligini biz yani yoktuş ne halamaýmyz elbetde, ama özümizning haddimizden eşi arkaly biz bu reňlergimi halka müdahale kılıp bek bizar kılıp atkanda his kılmaý. Şoňlaşqa hayatnyň rengarenk ekenligini, özümizden rengi bolgandygidek başkalarnyň baglygyny ak-kara elbetde bar, amma kalan reňlerniň baglygyny his kılgan asasda insanlar bilen şunda paraňlaşyny paraňlaşsak tahymy kişilik münasibetimiz ýaxşyndy dep bilmän. Hazır ýene wagtyň ahyryk kep gapdyk. Allah ilmimizni ziyada kılsın. Allah bu tefekkürümüzni tahymy bereketli kılıp bersin. Amin. Allah emelimiz bilen sözümüzni bir kişilerden ve salih kişiler bilen bir kılsın. Amin. Ahirki 10 günde Allah kadir keçisiga yetkizsin inşallah. Her xil kişilerni kabul kılıp, her xil kişiliklerini bir kişi özünün kişiligiga has ve öz şekilde dua kılıp atgan veya bir iş hareketler sawap kılıp atganda oy towa many iş kılıp atdy digen şekilde emas. Maksimum ma şekilde ibadet kılıp tutdy dep görüşke hikmetini Allah körüp biz şunu baykap bizmi şundan bir hikmetlerini bir faydalıklarını eliş bizim nasip bolsun inşallah. Allah ibadetlerimizi kabul kılsın. Ramazan'ın bereketi sohbetimizge yetsin. Amin. Amin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh.